Assalamu alaykum hormatly adamlar, mehriban ýaşlar. Wagtynda yatmaly, ýyr turmaly. Ellerinizi ýygydan ýuwup turmaly. Mysal üçin iş ýerleriňizden öňüňize baraňyzda hökman pursatda ellerinizi ýuwmaly, gowy edip sagynda. Görkezýän ellerinizi ýöreýte sabuň bilen gowja oýkalap ýuwmaly, barmaklaryňyzyň aralaryny ýuwuşdurmaly, şeýle-de her bir barmaklaryňyzy sabuň bilen aýalaryny, barmaklaryň uçlaryny, çepelini, sağ elini, barmaklaryny hemmesini gowja edip ýuwmaly. Mehribanlar, saglyk hereketdir. Şoň üçin sport bilen meşgullanýar. Sportun isten konuşlar bilen meşgullanmany biziň ýurdumyzda dogry mümkinçiligi bar. Kimler maşgary ýerine ýetirýär, kimler velosiped sürýärler. Mehribanlar, bedenini berkitmek üçin göýek önümleri peýdalanyň, şeýle-de süýt we süýt önümlerden peýdalanyň. Çünki bugun kogunda bir näçe göýek önümleri her bir insan ýese beden hata taplanýar. Şeýle-de derman ösümliklerden peýdalanyň. Bişimiz ýalyk gözel sähralarymyzda, daglaryymyzda, düzlerimizde bir näçe ösümlikler ösýär. Bişimiz ýalyk arkada prezidentimiz bütün Türkmen halkyna Türkmenistanyň derman ösümlikleri atly ilim ensiklopedik kitabyny bütün Türkmen halkyna peşkeş berdi. Ana şol kitapda giňişleýän sähralarymyzda öňe ösýän bir näçe ösümlikler dogrusynda ýüzäri ot dogrusyň, başga bir näçe ösümlikler näýelik derejede adam saglygyna peýdalyk dogrusyna şol kitapda giňişleýän ýazylan. Mehribanlar, çilim we alkogol içkiler adam saglygyna ziýanlydyr. Şoň üçin şolar ýalyk ziýanlyklardan başladyr. Özüňize şeýle çağlaryňyza wagtly-wagtyna sançym etdirmegi unutmaň. Bedeningizde biňjal güýde çykan ýagdaýynda hökman pursatda lukmany ýüz tutmagy unutmaň. Şeýle-de bedeniňiziň gyzgynlyk derejesini wagtly-wagtyna baradyp duruň. Mehribanlar, innamyzyň senik bir ýerlerine ýara bolanyna ýa-da sypçylan ýagdaýynda dermanly örtük bilen örtmeňizi unutmaň. Saglyk bilen bagly istenik bir meseleleri hökman pursatda lukmanlar bilen maslahatlaşmaňyzy maslahat berýär.